Türkmenbaş şäherine deňiz suwuny duýsuzlandyrmak, ilatyň suw meselesini çözmek üçin millionlap Amerikan norlaryna gurulan suw deskalarynyň biri zerur bolan himik maddalaryň yetmezçiligi sebäpli işini toxtatdy. Suw deskasy daşary ýurtlardan valyuta satyn almaly reagentler sebäpli işini toxtatdy. Döwletde olar satyn almaga pul ýok diýip Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjysy azatlyk bilen söhbetdeşlik taýtdy. Suw deskasynyň zerurlyklaryny gowy bilýän raýatyň tasdiklamagyna görä, Hazar deňiziniň duzly suwuny araşdyrmak üçin her gün tonnalap reagent gerek. Olary satyn almak üçin 1 millionddan gowrak dollar harçlamaly. Emma 38 milyard dollarlyk guruluşy işlerini alyp barýan döwletde häzir beýle mümkinçilik tapylmaýar. Şu sebäpden hem deskalaryň biri işlemeýändir. Emma Türkmenbaş şäherindäki köşkü arasa suw bilen üpjün edýän ikinji deska işleýär diýip ol häzir Garrygaladan Magtumly tarapyndan suw getirjek geçirjeginiň gurulýanlygyny hem sözüne goşdy. Bir işini toxtadan suw deskasynyň bäri-bärlerde işlemejeginden habar berýär. Hazarın kenaryna gurulan täze portun hem işlemeýän boş duranlygy habar berilýär. Hazarın ýeketek çykalgasy bolan Volga derýasy gaşyna doňan soň ýarym ýyl bäri ony hiç bir gämi gatnagy görünmeýär diýip Türkmenbaşly çeşme gurulmagyny dowam etdirdi. Türkmen medeniýeti Hazarın kenaryna gurulýan suw deskalarynyň täze portun mümkinçilikleri hakynda ullanýary maglumatlary çap etdi. Mysal üçin, Esenguly tarapynyň Ekerem owasynyň golaýyna guruljak deskanyň bir günde 50.000 kub metr arasy suw berjektigi. Hazar şäherine guruljak zawodyň bolsa her günde 5.000 kub metr arasy suw berjegi aýdyldy. Resmi maglumata görä, Türkmenbaş tarapynyň Gyýanly owasyny günde 50.000 kub metr, awada 35.000 kub metr arasy suw berýän deskalar bar. Bu deskalar açylanna yerli ilatyň arasy agyz suw bilen dolýan ýaly üpjün ediljekdigi aýdyldy. Emma ýaşaýjylar Balkan Sowetinde, hususan Türkmenbaş şäherinde Sowet ýyllaryndan gelýän ýeti agyz suw problemasynyň saklanyp galýanyny aýdýarlar. Elbette, Türkmenistan'daki suw meselesi ine Balkan Sowetiniň ilatyny kösemeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Daşoğul, Maru we Lewap Sowetlerinde, hatda paýtagyt Aşgabatda hem suw üçinçiliginiň kadaly ýola goýulmanyny, etrap, gowy ýerlerinde bir zaman mut diýilen suwun adamlary has kent çykdaja we kösençligi duçar edýändigini aýdýarlar. Balkan Sowetiniň agyz suwundan soňkorna durýan ikinji uly meselesi işsizlik hasaplanýar. Milyardlarça dollar harçlanan we yerli ilat üçin goşmaça iş mümkinçiliklerini döreden awazanyň ýapyk galmagy soňky ýyllarda içerki siýasatçylykdan gelen girdejileriň hem kesilmegine, Sowetiň ykdysady ýagdaýlarynyň has yaramazlaşmagyna alyp gelýär diýip azatlygyň Balkanly söhbetde aýtdy. Awada ýapyk bolsa döwletiň taksi edarasy hem planyny dolup bilmeýär. Bu edarada her hili galplyklaryň köpelmegine getirýär. İçerki sowdada hem xaridar, alyjadalýar. Tebabi işsiz adam barha köpelýär diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Hususan ol awada boş, ýegsiz galan binalaryň daýalanyp başlanýanyny, ýaşyl meýdançalaryň, gymmat baha arçalaryň ýegsiz galýanyny görüň berdi. Awada 2 aýda bir gezek Sowetiň büdjet işgärlerini getirip araşdyrmaçylyk işlerini geçirýärler. Awtobuslar hem boş, ziýanyna gatnaýar diýip söhbetdeşimiz gyýnanjyny bildirdi. Bayramçylyk güni marada dükanlar ýyr ýapyldy. Bölekleýin dükeldilen otly gatnawynyň ýolagçy sany çäkli bolmagyna galýar. 8-nji mart halkara zenanlar güni Mary şäherinde dukanlar, kafeler we restoranlar geceýlen saat 6 açynly ýapyldy. Pandemiýanyň fonuna karantin çäklendirmelerini sähel gowuşadan Türkmenistanyň synyň maksady bilen Aşgabat Türkmenaba daralygyna bölekleýin dükeldilen otly gatnawynyň ýolagçy sany çäkli bolmagyna galýar. Mary şäherinde 8-nji mart güni öýlen saat 6-da ähli dukanlary ýapdyrdylar. Öýlen saat 3-den soň polisiýa
aýlanyp eger dukanlar açyk bolsa, onuň jerime salynjakdygy barada duýduruş berdi. Dünkü dukanlarda leýsem kafeler we restoranlar hem ýapyk boldy diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatlasak geçen hepde Türkmen häkimetleri marada kafeleriň we barlaryň ýapylmagyna değişli karantin çäklendirmelerini gowşadypdy. Köçelerde adamlar aýlanmaly däl, şäher ýaşaýjylary öz öýlerine oturmaly edildi. 8 mart günü bayramçylyk gününe meňzem etdiýip marly ýaşaýjy sözüne goşdy. Öýlen saat 3-den soň polisiýanyň adamlary köçelerden öýlerine ugrudanlygyny habar berdi. Şeýlede habarçynyň maglumatlaryna görä agşam polisiýa şäherde içkili raýatlary saklady. Olaryň käbirine 9 mart günü ýerden saat 8-den günortan saat 12-çenli şäherde araççylyk işlerine gatnaşdyrdy. Olara guran ýa-da çaplan agaçlary türkeglere ýükletdirdi. Adamlar şol işlän ýerlerinden öýlerine ugratdylar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň rejelenen görnüşine laýyklykda halkara zenanlar güni Türkmenistanyň kärhanalaryna guramaly we edaralaryna işlenilmeýär. Häkimetler koronavirus pandemiýasynyň fonuny ýerden karantin çäklendirmelerini bölekleýin gowşadýan mahaly Aşgabat Türkmenawad aralygyna hepde bir gedeklik şerti bilen hemde Fina maksady bilen dikeldilen otlu atlygynyň ýolajy sanyny çäkli saklaýar. 300 adamlyk bilet satyp çykarylsa da diňe 100 adam otla minip bilýär. Sebäbi Aşgabada gitmek isleýän adamlar hökman sebäbini görkezmeli diýip bir Türkmenawatly ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä häkimetler bilet satyn almak üçin Türkmenawadyň wagzalyna barýan adamlardan olaryň näme maksat bilen Aşgabada barýanyny soraýar. Guwahat talap edýär. Eger adamlar iş sapary bilen barýan bolsalar onuň bu barada hat görkezmeli diýip Türkmenawatly aýtdy. Ruhsatname ýok bolsa bilet satylanok diýip ol sözüne goşdy. Ýatlasak Türkmen demir ýolları agentligi hepde bir gedek fiýnyň maksady bilen Aşgabat Türkmenawad otly gatnawynyň dikeldilýänligini martyň başyna ma'lum etdi. Agentlik beýleki ähli ugurlaryň otly hereketine ýerdilen çäklendirmeleriň möhletiniň 1 aprele çenli uzaldylýanyny aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä sewitleriň arasynda awtowluk gatnawlary hem berk çäklendirilmegine galýar. Mary Türkmenawad magistraly bilen Mary vilayatyna ugurmak üçin raýatlardan hökman COVID-19 test netijelerini görkezmek talap edilýär. Şol bir wagtyň özüne Türkmen howa ýolları gullugy hem öýdüniň halkara uçuşlaryny dikeltmegiň möhletiniň 31 marta çenli uzaldylýanyny ma'lum edipdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmen howa ýollarynyň bir uçury halkara ýük gatnawlaryny dowam etdirýär. Ol 7 martda Germaniýanyň Frankfurt şäherine ýük taşamak üçin uçuş amaly aşyrdy. 8 martda uçuryň Hytaýyň Pekin şäherine uçuş amaly aşyrmagy meýilleşdirildi. Bu aralykda Hytaý neşirleri COVID-19 garşy Hytaý tanjymlarynyň Türkmenistana getirilenligini habar berýär. China Observer neşri koronavirusa garşy Hytaý tanjymlarynyň 6 martda ýerden türkmen uçury bilen Türkmenawada getirilenligini habar berdi. Hytaý döwleti bilen il teşikli Şanghai Aýyn neşri hem özüniň Twitter hasabyna Hytaý tanjymlarynyň şenbe güni Türkmenistana getirilenligini habar berdi. Hytaýyň Türkmenistany üpjün edýän COVID-19 tanjymlaryny daşaýan uçur şenbe güni Türkmenistana geldi diýip Şanghai Aý tweet paýlaşdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti koronavirusa garşy ýurda getirilen Hytaý tanjymlary barada habar bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy şu wagda çenli 4 tapgyr vaksinanyň ýurda getirilenligini, ýöne sewitlerde heni tanjym işleriniň başlamagyny habar berýär. Türkmenistan ölçäginde koronavirus hadisatyny resmi taýdan hasap bolmadyk az sany ýurtlaryň hataryna galýar. Türkmenistanly marlarlar we daýkanlar adaty bolmadyk howa şertler sebäpli agyr ziýan çekýärler. Emma ýurtdaky ýapyklyk çekilen ziýanyň soňky ýyllarda dowamly garyp düşenligi aýdylýan owa adamlarynyň maddi itkileriniň möçörlerini anyklamagy mümkinçilik bermeýär. Azatlygyň Lewapdaky habarçysy bilen gurlaşan Dargan Ataly, dänewli çopanlar şu ýyl aşa sowuk gelen gyş sebäpli ogluk gudalaryň 80 götürüm çemesiniň haram elenligini aýtdylar. Türkmenistanyny döwlet eýçiliginiň näkimarlar köplenç otym bilen ýeterlik öpjün edilmeýär we gaş aýlaryny sowuk, agarly günleriň odaga çekmegi käte uly daýaçylyga we ýitge aryp gelýär. Özüni Kerem Seyitnazarow diýip tanadan Dargan Ataly çopanyň sözlerine görä, geçen gysdaky sowuk, aýazly howa hem odaga çekdi we çopanlar o günleri kyn ýagdaýda agar geçirdiler. Kerem döwletiň müňe bolay goýun geçisini bakýar. Ol ýazyny, tom saýlaryny, mallaryny çöl ýerlerdäki ör meýdanlaryna çykarsa, gaşyna daýkan birleşiginiň çägine sürýär. Egerde çopanlar ogluk gudu planyny ýüz götürüm ýerine ýetirmese, döwlet olaryň aýlyklaryny bermeýär. Ölen ogluk gudularyň tölegi hem çopanlaryň oýunyna. Ölü doglan ogluk gudularyň hem läşlerini taklap
mal doktorlaryna hasaba aldyrmaly diýip çopanlar gurrun berýär. Şeýle de aýdylmagyna görä etraf resmileri haram bolan mallar hem döwlete tawsyrlayan ete goşýar we soňalar bazara çykarylyp ilata satylýar. Çopanlardan bu arada hiç kime hiç zat aýtmalyk talap edilýär diýip anonimlik şertinde gurlaşan lewaply çopan aýtdy. Diňe lewapda däl, Balkanda hem mallarlar agyr şertlerdi işleýärler. Adatlygyň bu sebäpde kawarçysynyň geçen ýylyň başynda beren maglumatyna görä o tiýmiň we gerur dermanlaryň ýetmezçiligi, keselçilik derarly haram bolan goýun geçiler sebäpli çopanlar prokuraturadan azar ýamanly görýär. Adatlygyň habarçylary diňe döwlet eýçiligindäki marlaryň däl, hususy eýçilikdäki marlaryň hem o tiýim derman üpjünçiliginiň uly mesele bolmagyny galýanlygyny, gaşyň sowuk geljek ýyllary marlaryň satmagy howlukýan adamlaryň köpelýänligini habar berýärler. Bundan başga kesellän marlaryň beýleki sebeplerde hem öldürilip bazara çykarylýan halatlarynyň az bolmaýanlygy habar berilýär. Aşa sowuk gelen gyş büýül daýhanlary hem ullukan ziýany goýany meňdýär. Ahal sebäpiniň bäherden etrafyndan gelen maglumata görä, ekilen yer almalary uçdan tutma sowgurupdyr. Bäherdeniň Sünço botundan özüni gurban diýip tanadan ýaşaýjy 10 odol howa maýlap miýwele gaçlar güllep başlanyny owanyň gaýratyndaky Garawun kanalynyň boýuna ýerleşen ekin meýdanyny 2 tonny tohumluk kartoşka ekenligini gurrun berdi. Aradan 2 gün geçenden soň howa sowap, çyýgly toprak doňup, ýere atylan kartoşka tohumlaryny sowgarly. Olar suw bolup topraga garylypdyr diýip 46 ýaşly daýhan adatlyk bilen söhbetdeşlik aýtdy. Gurban tohumluk yer almanyň her kilogramyna 13 manat nagt pul töläp 2 tonna kartoşka ekipdir. Tohumluk yer alma we ekiş üçin 40 000 manat çykdy edip tebigi şertlerde arly agyr diýana galdym diýip bäherdenli daýhan beýrenli. Gurbanyň tasdiklamagyna görä hökümet daýhany hiç bir kömek bermeýär. Banklardan karz almak hem tasdan mümkin näl. Karz sorap ýüz tutsaň näme? Döwletiň ykdysady kynçylyklarynyň habaryň ýokmy? Ýa-da başga planetadan geldiňizmi diýip bankyň jogapkar emellerleri ýüzüňe alýar diýip Gurban aýtdy. Adatlygyň lewap we marfewitlerine habarçylar hem geçen hepde fevralyň başlaryny gowmaýlan we soň birden gaty sowan howanyň bergi borja girip tohum alan we kartoşka eken daýhanlary agyr ýagdaýa salanlygyny habar berdi. Emma hökümetiň 5 martda ýylyň 2 aýynyň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde ýurdun marlarlaryny we daýhanlaryny arada goýan agyr ýagdaýlar barada hiç zat aýdylmady. Aşgabatda it pişikler däherlenýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatda jemaat gullugynyň işgärleriniň eýeli we eýetsiz it pişikleri däherlemek hemde olary ýitirim etmek işlerini alyp barýanlygyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä şu günler ýer säherler şäheriň zirdibil diňleýän ýerlerine pişiklerin jesetlerini görmek mümkin. Yerli ýaşaýjylar olaryň jemaat gullugynyň işgärleri tarapyndan däherlenip öldürilýänliklerini gurrun berýärler. Habarçy Aşgabatyň Nurmuhammed Andalyýew köçetiniň protokol köçeleriniň birine öwrülmeginden soňra köçäniň ugrundaky ýykmany pişiklerin dolu diýen ýaly ýitirim bolanlygyny habar berýär. Ol köçäniň miras düşer üçin protokol köçe öwrülendigini, şondan soň onuň ugruny öňler gödeýilýän ýykmany pişiklerin köçe algamak ähtimallygynyň öňüni almak üçin olaryň ýitirim edilendigini aýdýar. Nurmuhammed Andalyýew köçesi Saparmurat Türkmenmaşa ýoluna paralel ýerleşýär we Mawtymulu ýolu bilen kesişýär. Türkmenleriň arasyna prezident Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow miras düşer hökmüne garalýar. Inni galanjy it pişikleri hem ýok edýärler diýip bir paýtatly Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol jemaat hojalygynyň işgärleriniň eýeli we eýetsiz it pişikleri ýok etmek işleriniň diňe bir şäheriň merkezinde ýa-da Gawdan atlandyrylýan etrapçyda däl etem şäheriň beýleki künjeklerini de alınıp barylýanyny aýdýar. Meselem Summar dukanynyň gawatlaryny öý pişikleri howlullaryň töweregini arkaýyn gezip ederdi diýip şäher ýaşaýjysy gurrun berýär. Ýöne olar üçin geçen hepde ýagdaýlaryň üýtgenligini aýdýar. Bir denan öz pişigini tapanyny pişigiň agdyndan köpük gelen ekenini ol tezine goşýar. Habarçynyň sözlerine görä jemaat hojalygynyň işgärleri we uniformasyz adamlar etraplara aýlanyp itleri we pişikleri gözleýär.
Zäherli iýmit taşlamak üçin olar haýat hojalyklaryň it pişik saklaýanlygyny çağılardan soraýar. Hatda aýdylşyna görä olar uly ýaşly ýetkinjeklere ujuýupsyz tölew hödürläp olardan zäherli iýmiti pişiklere bermegi soraýar. Itleriň gezmelýän ýerlerine we birinji gatda it pişik saklaýan öýleriň ýeşiklerine möhleti geçen kalbasalary we balyk kellelerini taşlaýarlar diýip şäher ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä odalar ýeten öý haýwanlaryny angardan tapmagy we olary ýygyna satyn almagy mümkinçilik bolan bolsa, häzir öý haýwanlary dereksiz ýetýär. Angara hiç kim goý berilmeýär diýip habarçynyň söhbetde şaýdýar. Mundan ozal Azatlyk radiosy çoğunludaky it penahanasyny öýsiz itleriň ýok edilişi barada habar beripdi. Habarçy jemaat gullugynyň eşgärleriniň ýykmana it pişiklere garşy göreşde bolanýan ulaglarynyň ýyla tarasyna et uwejy adlandyrylýanyny aýdýar. Tutulan we ogurlanan itleriň nirede saklanýanyny häzirlikçe ma'lum näl diýip bir ite ýesi gurrun berýär. Onuň sözlerine görä öňler it pişik awlayan jemaat gullugynyň eşgärleriniň özleri haýwan hukuklaryny goraýjylary jaň edip tutulan haýwanlara baha kesip olaryň käbirini ýygyna gaýtaran bolsa, häzir uçdan tutma arastaçylyk barada ýokurdan görkezme berilipdir diýip bir haýwan hukuklaryny goraýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda onuň sözlerine görä adamlaryň durmuş şertleriniň yaramazlaşmagy bilen öýünni alabaý saklaýan hojalyklaryň arasyna itlerini taşlaýan adamlar bar. Türkmen mediýasy döwlet başçysyny we onuň käbir maşgal agzalaryny öý haýwanlarynyň howandary hökmüne görkezýär. Prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow Hatazal Halkara Türkmen Alabaý itler assosiasiýasynyň başlyklygyna bellenipdi. Türkmen paýtagtynyň Alabaý itiniň 6 metrlik heýkel oturduldy. Galy bertede Türkmen häkimetleri bayramçylyk gawatlary ýa-da möhüm çäreleriň öň ýany Aşgabatda ýykmana it pişiklere garşy göreşi güýçlendirýär. Bu ýyl aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde ýurtda ilkinji gezek it bayramy bellenir. Bu bayramçylygy gawatlap Türkmen häkimetleri Alabaý itleriniň arasyna göderlik bäsleşigini geçirmäge taýýarlyk görýär.